Balkanyň häkimetleri işsizligi, döwlet dukanlaryndaky adyk gyçylygyny, bankomatlardaky nagt yetmezçiligini we olaryň öňündäki nowatlary beýleki sebitlerden gelen içerki migrantlary vilayetden çykarmak arkaly çözmäge synanşýar. İşsizlige, adyk we nagt krizisine garşy görülýän bu çäräniň çäginde polisiýa öýlere aýlanyp içerki migrantlary gözleýär. Bu ýagdaýlaryň jekmejekleri barada Adatlyk radiosynyň habarçysy 16 noýabrda Balkan vilayetinden habar berdi. Şu günler Türkmenbaşy we Balkanawat şäherleriniň polisiýasy başga vilayetlerden gelen raýatlary sebitden çykaryp başladylar. Olar bu şäherlerde diňe Balkan vilayetiniň ýaşaýjylarynyň ýaşap we işläp bilýändigini aýdýarlar diýip içerki migrantlaryň we polisiýa işgärleriniň ençemesi bilen söhbetdeş bolan habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä polisiýa işgärleri akşam saat 8-den soň duýdansyz öýlere aýlanyp jaýda ýaşaýan raýatlaryň pasportlaryny barlaýarlar. Eger raýatlaryň ýazgyda duran ýeri başga vilayetde bolsa, onda olar polisiýa bölümlerine ekidilýär. Polisiýa işgärleri olary bu ýerden nädip gitseňiz gidin, eger ýene bir gedek ele düşseňiz gaty görmäň diýip haýwat atýarlar diýip habarçy Balkanda Lewap we Mary vilayetlerinden gelen müňlerçe raýatyň işleýändigine, olaryň bazarlarda araba sürüp tam süpürji bolup ýa-da guruluşykda işläp gadanç edýändigini hem belledi. Polisiýa işgärleri bu çäräniň sebäplerini işsizlik, döwlet dukanlaryndaky adyk gyçylygy we bankomatlardaky nagt yetmezçiligi bilen düşündirýärler. Dukanlarda adyk çäkli bolandygy sebäpli polisiýa işgärleriniň aýtmagyna görä, şäheriň resmileri olary içerki migrantlary vilayetden çykarmagy tawşyrypdyrlar. Şeýlelikde dukanlaryň, bankomatlaryň öňündäki nowatlary azaltmak maksat edinilýär. Şeýlede polisiýa işgärleri häzir bu sebitin öz ýaşaýjylaryna iş adyk kömeginiň gerekdigini aýdýarlar diýip habarçy belledi. Habarçy ýurtda indi ençeme aý bäri dowam edýän karantin çäklendirmeler sebäpli Türkmenbaşy we Balkanawat şäherleriniň ýaşaýjylarynyň ykdysady şertleriniň erwetleşýändigini hem aýdýar. Ol muňa karantin çäreleriniň çäginde köp kärhanalaryň şol sanda newiti gaýtadan işleýän zawodyň, hadar balyk açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň we ençeme mihmanhananyň işiniň durdurulmagynyň sebäp bolandygyny belleýär. Müňlerçe Balkanly işini ýetirdi. Häzir köp adam işsiz öýünde oturýar. Bu bolsa adamlaryň maddi ýagdaýynyň erwetleşmegine we arzan adyk önümlerine bolan talabynyň ýokarlanmagyna getirdi diýip habarçy gurrun berdi. Adatlyk radiosy beýan edilen bu ýagdaýlar barada Balkan vilayet, Türkmenbaşy we Balkanawat şäher häkimliklerinden goşmaça maglumat alyp bilmedi. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasynda soňky 3 ýyldan gowrak wagt bäri döwlet dukanlarynda adyk bankomatlarda nagt yetmezçiligi dowam edýär. Munyň bilen bagly olaryň öňünde uly nowatlar saklanyp galýan mahaly ila dürli kösençliklere sebäpdar bolýar. Adatlyň habarçylary pandemiýa sebäpli ýurdun serhetlerinde gatnawlaryň täzeden düzgünleşdirilmeginiň we vilayetleriň arasyndaky hereket çäklendirmeleriniň adyk hemde maliýe yetmezçiliginiň hassa ýitileşmegine getirendigini habar berip gelýärler. Bu aralykda Balkanly habarçymyz içerki migrantlara garşy görülýän bu çäreden soň her gün ýüzlerçe Marylynyň we Lewaplynyň öz vilayetlerine dolanyp başlandygyny hem aýdýar. Onuň sözlerine görä içerki migrantlar hereket çäklendirmeler sebäpli jemgyýetçilik awtobusunda, otluda ýa-da takside öz ýaşaýan ýerlerine gidip bilmeýärler. Şol sebäpli dürli kösençlikler bilen ýüzbeýiz bolýarlar. Geçen hepde Türkmenbaşydan Türkmenawat şäherine gelýän çäm transportyň adyndan 30 sany görnüşine mündüm. Serdardan Ahalyň çägine çenli pagta daşaýan traktoryň tirkeginde, pagtanyň içinde, soňra bir çopanyň köne mototsiklinde geldim. Açmandan Gökdepäçenli aralygy mal bazaryna mal alyp barýan üstü açyk, zil kysymly ýuklawynda geçdim diýip Faraply Babamrat habarçymyza gurrun berdi. Ol öz ýaly başga da 8 ýoldaşynyň şeýle usullar bilen Lewapa gelendigini aýdyp, howanyň temperaturasy 3 gradusa çenli ýetýän şu günlerde onlarça kilometr ýoly piýada ýürep geçmeli bolandyklaryny hem belledi. Ýurt häkimetleri we mediasy ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada hiç zat aýtmaýarlar. Türkmen hökümetiniň hasabatlarynda diňe ýurdun ykdysady ösüşini görkezýän sanlar öňe sürülýär.